Irağın Demirgazygynda 2 tane yük maşynynda goýulan bombalaryň partlamagy derarly adyndan 20 adam helak boldy. Partlamalar Kürtleriň syýasy partiýalarynyň edaralaryna zarba urdy. Tuz Hurmatu şäheriniň häkiminiň aýtmagyna görä birinji partlama Kürdistanyň Watanperwer Bileleşiginiň we Kürdistanyň Kommunistik Partiýasynyň edara jaýlarynyň öňünde bolupdyr. Ikinji yük maşyn helak bolanlaryň we yaralananlaryň daşynda adamlar üýüşen soň partladylypdyr. Bu goşa partlama soňky günlerde Kürdistanyň syýasy partiýalarynyň jaýlaryna edilen ikinji hüjümdür. Ortiýetde Moskwanyň sudy 2006-njy ýylda jurnalist Anna Politkovskaýany öldürmekde aýplanan 2 adamy ömürlük türme tutsaglygyna we ýene 3 adamy 12 ýyldan 20 ýyla çenli türme tutsaglygyna höküm etdi. Politkovskaýanyň ogly we onuň aklawçysy öldürmäge buyruk berenleriň hem jogapkärçilige çekilmegine garaş ýandyklaryny aýtdylar. Politkovskaýanyň makalary Kremliň Çeçenstandaky syýasatyny we adam hukuklarynyň depelenmegini tanqid edýärdi. Kırgızstanda polisiýa prezidentiň binasynyň öňünde ençeme protestçini dargatdy. Aktivistler Kırgızstanyň döwlet gaz şirketiniň Orsetyn Gazprom kompaniýasyna satylmagyna garşy çykyş etdiler we Kırgızstanyň gün ortasynda gaz ýetmezçiligini tanqid etdiler. Protestçiler Kırgız gaz kompaniýasynyň ýol başçysyna we käbir syýasatçylara sowgat kagyzyna dolanan mal tezegini gowşurmaga synançdylar. Kazakstanda Taňrynyň Ruhy adly festivaly 13 sany sazçylyk topory gatnaşdy. Toporlar gün bataryň saz gurallary bilen Kazakstanyň milli sazlaryny ýerine getirdiler. Açyk howada geçirilen bu festival etnik kazak sazlaryny ýaşlaryň arasynda wagt etmek maksadyny göz öňünde tutýar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.